السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله تبارك وتعالى بارسامدن اتيان طاعات عبادت درمدي وخيرات احسانات درمدي ودين وديانت يولنا تسكيان ذهمت درمدي آدمت درگاهنا قبول مقبول إلثن وهم مدي بارس أمة محمدي بلن گناه درمدي أفو دبتا مغفرت ادبتا iki dünyada saadet ve iki dünyada gönenmek ve iki dünyada felah versin. Gelse Nevruz alim garren kılar zahan peyda. Mahtumulu kakımız Nevruz mevluddan bir kavu koşkuları başın okuyup eştirelim. Gelse Nevruz alim garren kılar zahan peyda. Ebirler avaz vurup dağ kılar duman peyda. Bicanlar canı girip ederler dahan peyda. Görmediğin giyahlar görünüp ravan peyda. Görmedik otlağın yaşıllap çıkıverecek ya vakti gelenler. Ederler hayvanatka hem sudo ziyan peyda. Yeryüzüne yayılıp yürüyorlar nahan peyda. Bu beste dahan kuşlar kılarlar zeban peyda. Çöl tarafın berkidip der açar soğuğa karsan kış olanla sahille gediye onun her açan yağdı olup hava kıdanına yine derya çıkıyam olmalı. Çöl tarafın berkidip der açar soğuğa karsan zemin sebzevar olup teniden ayırarzan combondalar mest olup güya içmiş Arap ben her eşyanın ödüne öz abadı bolup gen sebze isre sendevaz yüzdilla kalıp ahen zemin hadar puş bolup gül bitirmiş rengarenk huruşa gelip alam kılarlar fagan peyda. Surure sedalar birle cahan yüzü abattır. Mağrure surur olma payanı yok berbattır. Dünyanın yüzünde dünya aslın surur bilen hoşluk bilen abat. Onunla da yana şu hoşluğun surura beter ağlanma. Şu bolmasa da bolcak değil, şun içinde de ken girme deptir. Hak ışkında vendeler, bilgin baki hayattır. Her tende ışk bolmasa, Hudayın ışkı bolmasa, ruze ezel memattır. Yad etünsa yer göğü, günden güne ziyattır. Bir haşer kıyamettır, bir yevme arasattır. Dehr içre bolur, her dem cahan içre can peyda. Selamet bolsun. Mahtumulu kakamıda da Huday Teala cezayı hayır versin ki şeyle kavu koşkuları Nevruz mevluddan koşup tani beriptirler. Ama girelim mübarek tefsirime. İnşallah Sure-i Nesr'in tercüme ve tefsirini şu celesede inşallah bir celesede aydıp da çok öder. Karışan bir Sure-i Nesr'i tilavet edip beradan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. Selamet bol. Bu suranın adı Sure-i Nesr. Öyle de 3 ayetten teşkil tapıptır ve Medine'de nazil olan suraların biri. Peygamberimiz Medine'de vaktinde inen suraların biri. Bu suraga Sure-i Tavdir da deyip ad veriyorlar. Sure-i Tavdir dedi yani hoşlaşmak surası. Ne mi dedi son
Bu surada bir işare vaki Peygamberimiz bu dünyadan hoşlaşıp yani ahirete gidecek. Çünkü fethu, nusretu Peygamber tamamı niyetindeki adına yetiptir. Indi bu dünyadaki etcek işini tökötti, ahirete karşı gideceğinde bir işare var. Şu sebeple şu sure-i Tevdih deb ad beripdirler. Ve Peygamberimiz şu sure inenden sonra doğru 80 roz dünyada dirgel ondan sonra rehlet etdiler. Ve şu surada ahirin sure-i ki kamil suratında nazil bolupdir. Bundan başka da suralar, ayetler nazil bolýan, ayetler ýöne bir kamil bolýan sura ki ahirin inen İza Jaa Nasrullah. Amma bunun gysga terjemesi şeýle. İza jaa her wagt gelse Nasrullahi Hudaý Taalanyň kömegi wal fath we Mekkan fethi we yakan qabaillerin fethi gelse we ra'aytan nasa ve ey peygamber sen adamları görsen yedhuluna fi dinillahi Hudaýyň dinine dahil bolýarlar, Hudaýyň dinine gelýärler, musulman bolýarlar, afwaza fawz be fawz, guruh be guruh, taifa taifa, üýşüp tane musulman bolýarlaryny görsen fesebbih Hudaýyny pakla bihamdi rabbika Hudaýyny ewmek bilen şonu hamd ayt, subhanallah ayt, elhamdülillah ayt, ve estağfirha ve Hudaý Taala'dan ötüm talep et, istiğfar ayt, innehu kana tawwaba, Hudaý Taala tawbalary kabul etýändir diýär. Bu sura Medine'de ýa-da diýerler, nazil bolýar, Peygamberimiz Mekkany fethedenden sonra. Mekke'nin fethinin da, feth bolmasynyň da tarihnewisler bir owadan suratynda kitapda getiripdirler. İnşallah şu jelesede ne forum Peygamberimiz gelip Mekkany Qurayşlyň elinden, kafirliň elinden fetheden gurrumuny inşallah tarihte muteber kitaplardan ýagnak gelen gurrumuny inşallah muhtasar we şirin suratynda aýdyp değiştirer. Öz bilişimiz ýaly Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'de gezýärler näse wagtlar. Ondan sonra çonki ediyetler we şekenceler köfelenligi sebäpli Medine hicret etdiler. Yani Mekke'de tamam Qurayşlar kafirler galýa, Medine'de musulmanlar bolýar. Peygamberimiz we onuň sahabalarynky. Peygamberimiz 6 ýyl geçenden sonra Medine'de 6 ýyl geçenden sonra şeşome hicretde Peygamberimiz hicret edenden sonra 6 ýyldan sonra bir diş veripdir, gaw dikkat edin. Bu 6 ýylyň içinde de näsaha Mekke bilen guruşly etdiýär, meselem Jenge Bedr we Jenge Uhud ba inşallah olan gurrunlaryny sonra girişer. Öz zaýynda mufessirin gurruny aýdar. Ýöne 6 ýyl geçenden sonra Peygamberimiz ýatan zaýynda bir diş görýär. Tamamy sahabalary bilen kelle firigli we ýa saçyny gyýypaldygly ihramly eginmaş bilen Beytullah'a barıp ihram edip hac edip görenlerini dişinde var ya. Hem de da isleyen zadi. Ondan hoş olup Peygamberimiz beğenip günlük sahabalarını boşlaya. Şeyle diş gördüm ben ya. Sahabalar da hoş oluyor. Biter beğeniyor. Son olgun maksatları Mekke varmak, Beytullah'ını görmek. Ama sonra yani bir näse münafıklar. Taşından musulman, içinden yani iman yok bendeler. Bula da yani inanmazak bolýarlar Peygamberimiziň gören diýişine. Indi boljakmy Mekke kafirliň elinde biz ýaly musulmanlar ayak basmana da ejazat berjek diýerler. Näzire bolar diýip münafıklar etiraz edipdirler. Şonda Hudaý Taala bir ayet indirýär. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad sadaqallahu rasuluhu ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal harama in şa'allahu aminina محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Hudaý Taala öz Resuluna kökeden diýişinde hak kökedi diýär. Hudaý Taala peýgambere bir diýiş kökedi, şo diýiş hak diýär Hudaý Taala. La tadkhulunnal masjida ey Muhammed sen alan mescide harama Beytullahı Şerife bararsın İnşaallah Hudaý halasa aminina imna amanna bolup bir saglyk bilen
muhalliqina ru'usakum ve muqassirin. Bazılarınız saçını sıyırdırıp, bazılarınız saçını da qeys kaldırıp, yani ihram suratında bolup, la tahafun. Hiç zatdan korkmani, inne amanna olup siz Mekke barzak dırsınız deyip Hudaý Taala ayetini nazil etdi. Oğlum sahabalar bitir hoş bolýarlar. Sonra hem öň diýiş bilen, inne ayet bilen täkitlerini Mekke hükmen barzak diýerler. Sonra Peygamberimiz sahabalara üýüşüň teýýarlanan hac etmäne gitjek diýär. İki rivayet bar. Bir näselere wara 1400 sahaba üýüşipdir. Bir näse rivayete wara 1500 sahaba. Bularda şu çawrak sahaba Ansar we Muhajirlerden üýüşipdirler bir hac etjek Mekke'ye gitjek. Mekke'de de tamam Qurayşlar musulmanlaryň kafirleri var şomal. Şondan Peygamberimiz inne uğrajaklar Zilqada ayın evvelki günü döşembe günmüştük werde. Şeşom Hicri hicret edenden 6 yıl geçenden sonra oham öz guruşma niyeti ýokdugyny bildirjek bolup Peygamberimiz Zulhulayfa diýen jaýda bir miqatga we şonu ihram baglapdyr. Ihram eginmaş geýipdir. Tamam agygymaş geýipdir. Haçylan geýen eginmaşyny bilýändirsiňiz, şu eginmaş bilen taýinki bilsinler biz guruşa ölemizde. Fakat Beytullah hacca ziyaret etmäne gelýär, tawaf etmäne gelýär. O hatta ýanlaryndan öz minip barýan diýelerinden başga edafa diýe alypdyrlar, sygyr alypdyrlar hediýe etmäne. Hediýe diýeni öň mesela şu öz oğasından edafarak diye sağır kavu alıp gidip Mekke'de barıp damağını salyallamıştık, kurbaniyet yallamıştık. O bitir diyene şu hacet yallağını bildirecek bolup Peygamberimiz şu form edafa diye edafa sağır da kavup akittir yanından. Şondan bula yol yürüyerler Medine bilen Mekke'nin arasında piyada bir aylık yol yarat taşsa näse on geçenden sonra yolla tamam bulan suwlar çökönýär. Diýeleri içmäne suw almaya, däret kılmana suw almaya, hatta ahirlerine özleri içmäne de suw tapmaýarlar. Şondan Peygamberimizin ýanyna barýarlar. Peygamberimizin ýanyna da faqat bir gapda suw almışdyk. Şonda ya Resulallah, senin ýanyndaky gapdan başga bir hiç suwumuz ýok. Sen özüň bir zat etdikden Peygamberimize gelip aýtýarlar. Öň mucizat-ı nebide de aýdandyr bu gurrumy. Şonda Peygamberimiz mübarek elini şol qabyň içinde goýýar, suwuň içinde, şu barmaklarynyň arasyndan suwuň özi pürküllap çykyberýär. Şol 1500 sahaba iýip içip ýani qanmazy bärde dursun, hatta diýeler dagda şu suwdan içip qanyp, hatta öz meşikleri, qaplaryny doldurup da şu jyra suw bolşuluk bolupdyr diýär, mübarek barmaklarynyň arasyndan çykan suw. Şondan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beşr ibn Sufyan diýen sahabatyny iýerýär, git Mekke'den habar alle gel. Mekke'de näme habar? Näme zatlary edip otylar Peýgamberiň öwünde, şu sahabalaryň öwünde barjaklarla eşitdiler, näme edip otylar? Şondan biz sahaba öwürlik gelýär, ya Resulullah, o Mekke'niň adamsa tamam goşun teýýarlap, leşker teýýarlap, Mekke'niň daşynda bide gözleşip otylar. Bize bilen guruşak bolýarlar ya Resulullah diýipdir. Sonra Peygamberimiz sahabalaryny üýşürip sahabalaryna maslahat edipdir. Ey sahabalarym, men näme edeýin? Aya ýygymy da gaýda eýlemi, ýa-da gurşaýlymy, jihad edeýlemi, näme diýipdir? Şonda Meqdad radiyallahu ta'ala an sahabalarynyň biri näme diýipdir? Ya Resulullah, gurşaýly diýipdir. Biz janymyzy, malymyzy sen diniň ýoluna feda ederiz diýipdir. Ol Benu İsrail'in Musa aleyhisselam'a beren gurruğunu sana aitmaz diýipdir, beren jawabyny. Burun Musa aleyhisselam şu Benu İsrail öz taýfatyna aýtýar da, ey kavmim gideýilim şu kafirlaryň gurşuna, jihad edeýilim diýenne, dini İslamyň ýoluna, öz dinimiziň ýoluna jihad edeýilim diýenne, o Benu İsrail näme jawap beripdir? Ey Musa, sen Hudaýyň bilen gitde gurşu ber, biz bat biljek diýipdirler. Oham Meqdad radiyallahu ta'ala diýipdir, ya Resulullah, biz onun jawabyny, beren jawabyny sana bermez. Biz janymyz bilen, malymyz bilen gurşmana amada gideýilim, ýerine gaýtmaýly diýipdir. Sahabalar da hemmesi hawa ya Resulullah hawa. Şondan bolýar diýipden uğraýarlar. Naziyet ibn Jundab radiyallahu ta'ala an sahabalardan biri şonuň rahnumaý etmesi bilen, ýol tanıtmasy bilen gitýärler.
Mekke'nin yani Günmatar tarafından bir 72 kilometre fasile veren Hudeybiye diyen bir yeri var yalla. Hudeybiye Mekke'den 72 kilometre iki menzilleri fasilesi var. Günmatar tarafından sonra barıp yani beşler kervansaranın da galiyan düşüyen zaymıştık son koyu varmıştık orada. Yöne bulan şanslarında koyu yani tamam kuriptir. Hudeybiye'nin koyuları, suları boşalttır. Sondan Peygamberimiz aytdilar ya Resulullah su çökönlü ve bu koyularda da su yok diyorlar. Peygamberimiz bir neyze beriptir, bir tir, sonra akidip de koyun içinde tikelten koyun, su öğüdü yani çıkar deyiptir. Sahabalar şeyle akidip bir neyzeni koyun içinde koyuptırlar, koyun öğüdünden suyun öğüdü coşup çıkmağına kuduruptır. Sondan hemme diyeleri, öğüdleri su çıkanıp, oğum şu hatta Peygamberimiz Hazreti Osman radıyallahu ta'ala anh Müslümanların 3-cü halifesi şonu yollaptır gitmedi yani Mekke haber al olara bir ayet Peygamber vuruşma niyeti yok cenk üçün gelene afad ziyaret edip de çıkıp gidecek sen şonu barda haber verdiktir şonun Hazreti Osman'la bariya Mekke Kureyşlerin arasına olukon serdarlarına aytdiya şuvarın Peygamberlerin vuruşma niyeti yok sahabaların da fakat ziyaret edip gidecek sen icazet ver diyorlar şondan o Kureyşli aytdiya ey Osman sen ödün galıp ziyaret etsen eda yönü Peygamber ve onun başka sahabalarına ayak basarada icazet verecek derliye Mekke getirecek derliye son yonsak Bedr o Uhud o neyse vuruşunda kan zatlı gördüler oğlum biz onları da yani Mekke getirecek derliyorlar sondan Hazreti Osman'ı da iyi vermeyeni saklayarlar kav dikkat edin bir gün yetiye iki gün yetiye Hazreti Osman evurluk gelmeye Peygamberimize da haber yetdiya ki Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Hazreti Osman'ı öldürüptürler Mekke'dekiler deyip Peygamberimize de bu form haber yetdiya. Oğlum sondan Peygamberimiz zahinden turup ayıp olmadı deyiptir. Uğrayılın şuna vuruşmana gidelim biz cenk etsek deyiptir. Cihad etmeli deyiptir Peygamberimiz. Sonra sahabalar hem bizi bolya biz amada da biz amada. Sonra Peygamberimiz deyiptir ey sahabalarım sizin amada bolyanlığına bilyen teyyardırsınız. Yönü bir beyatınızı tədirecek deyiptir. Gelin, önkü beyat etişini uyanıp, yine bir beyat edin, kemen şu cihatta, şu vuruşta, idime kaçmani, sabit kadım durup da ölüşecek, yani kafirle verenleri kırışacak deyip de beyat edin, ahit verin, ondan sonra vuruşa gider deyiptir. Sondan sahabalar hem beceri tek betek Peygamberimizin yanına geliyor. Peygamberimiz de şu Hudeybiye'de bir bağın aşağısında kölövesinde oturup da sahabalar her hayfi Peygamberimizin önüne edip bilen gelip beyatını tədiriyorlar. Ya Resulullah biz sabit kadam duracakdır diyorlar. Kafirle bilen vuruşur. Kanımız dökülsün, canımız gitsin ama dinin idinine durur diyorlar. Şu bağın adına, önsek şu beyatın adına Müslüman doğullar tarihte bilmeli vururumuz her şey. Yani Peygamberimiz sahabaların üstünden bolan ittifakla. Şol beyata Rizvan nifat veriyorlar. Şol bağı da şecere-i Rizvan nifat veriyor. Hatta Huday Teala şol sahabaların hakkında ne mi diyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Huday razı oldu o müminlerden. Ol bir müminleri ki sen bilen beyat ettiler tahta şecereti bağın aşağında. Şoların hemmetinden ben razı diye Huday Teala. Oğlum şondan hulasa sahabeler beyat etdiler, beyat-ı Rizvan, şecere-i Rizvan'ın aşağında ki vuruşu bir teyyar deyip. Ama ol Mekke'deki Kureyşli, kafirli, Müslümanların beyat edenini eşdiyarlar. Şondan yani üstlerine su kuyulan yalık titrep, korkmanı duruyorlar. Ki Müslümanlar beyat edip, canımız bereyle dinin idinde diyen olsa onu bizi dargadar deyiptirler. Ne mi değil, aya vuruşayım yok, vuruşu var ayağında durup olacaktı. Onunla gelin şöyle sulh etişeylem deyiptirler. Mekke'deki kafirler sulha da yani barıptırlar, sulh etişeylem. Şondan bir neşteyani olukorrak adamları Peygamberimizin yanına Hudeybiye gelip Peygamberimiz aytıptırlar ya Resulallah biz sulh için geldik, sulh etmeyene geldik deyiptir.
Sulhumuz näme dipdir Resulullah? Onda sulhumuz şuzurake 10 ýyla sellin Mekke bilen Medine'nin arasynda guruş bolmalylar. 10 ýyla sellin hiç mi ölüşme ya hatta bir adam Medine'den gelip Mekke'den bir adamı öldürüp bilmeýär. Ya bir adam Mekke'den gelip Medine'nin adamına hiçlat deyip bilmeýär. 10 ýyla sellin şu forumda yani ahd baglaşýarlar, sulh edişýärler. Ondan sonra da Peygamberimiz aýtdylar, sen şyl ýylyň agay. Bir hac etmäni geldim, ýylyň agay. İnşallah bundan 2 ýyldan börek her ýylla sen bir tarap hac etmäni Mekke gelip bilýän sahabalar bilen özü 3 gün galyp bilýän, 3 günden edafa galyp bilmeýän Mekke'de. Ondan sonra bir ýyl ýylyň agay aýtmaly, 2 ýyldan sonra şeýle ýene bir şertleri, meselen Mekke'den bir nefer musulman bolup da Medine'ye barzak bolsa onu ýylyna gawmaly. Barzan Mekke'de ýaşa diýmeli. Amma bir nefer Mekke'den näni ýa-da Medine'den kafir bolup da Mekke'ye barsa ona zat diýmeliler lelipdir. O Peygamberimiz de bolýa bu sulha ýany razy bolýarlar. Oňa şondan indi bila ýylyna gaýtmaly, ýa-ni hadi üçin Qurbanlyk üçin alqaydan mallaryny şuratda damagyny çalyp da tamam şu 1500 sahabanyň garyplaryny paýlanýar. Om ýyllaryna gaýtýarlar, şu Hudaybiýede de tagriben 20 gün galýarlar ha. 20 gün şol Hudaybiýanyň düzünde galyp ýani adam ýyllaryna gaýdanda tamam iýbiski zatlar tökünýär. Hatta öz minip giden diýelerini ýolda gaýdyşyn öldürüp ýani şonu iýmana, şol başga iýmana zat ýok, şolar da öldürmeli bolupdyrlar. Oğam şondan ahirinde de bir näşdäne çörek bir azyk ýana iýbiski zat galypdyr. Şondan Peygamberimiz aýdypdyrlar, ya Resulullah, biz bu iýbiski bilen Medine aşyp bilmeýärsen özüň bir zat et diýipdirler. Şonda Peygamberimiz gol galdyryp dua etdi, ey Hudaýa şu az çöregimize bereket berdi. Bu çörek bereketli bolup hemme sahabeler iýip doýýa, hatta ta Medine barýança iýjek çöreklerini azugasyny özleri bilen alyp gitdiýärler. Oğam şonda indi Mekke bilen Medine'nin arasynda şu ahd boldy. Ýöne başga Mekke Medine'den başga taýfalar da bir wagty ahdyn aşagyna girjek bolsalar, girip başarylýar diýip däli habar berilipdir. Oğam şonda Benu Haza'a diýen gaw dikkat edin. Benu Haza'a diýen taýfa gelip däni Medine bilen Peygamberimiz bilen bolupdyrlar. Meselen Medine bir mawga bir zat bolsa, Benu Haza'a bir de şoňa taraf şo bilen gurşak diýipdirler. Medine kömek boljak diýipdirler. Oğam ya Benu Haza'a bir zat diýse Medine şo bilen näme gurşmaly. Oğam Mekke'de Benu Bekir diýen bir taýfa, olar ýani Mekke bilen bile bolupdyrlar. Qurayşlar kafirler bilen ki Qurayşlara, kafirlere bir zat diýse biz de ba şu tarap bilen gurşak diýipden olar da on ahdine girişipdirler. Oğam şondan hulasa Hicretin 6-njy ýylyna ýyllaryna gaýtýarlar, 7-nji ýyl bolanda hemme sahabalar hoş bolup beginip şondan Peygamberimiz bilen barýarlar Mekke 3 gün Mekke'de tawaf edip Beytullah'ın ziyaretine de gaýtýarlar. Oğam hani 8-nji ýyl täze girip girmäke 17 ay geçende ya 18 ay geçende bular Mekke'deki kafirler ahdi bolýarlar. Ona jara Benu Benu Haza'a ki Peygamber ve Medine bilen tarapdy, şola bilen näni bile bolly. Bular ýani bir Mekke'ň ýakynynda bir Watir diýen Kuyun yanına bir gece oturuşupdyrlar. Şondan Benu Bekir diýen taýfadaki Mekke bilen bile bolupdy. Bular da Mekke'ň himayeti bilen, Mekke'ň kömegi bilen hamle edipdirler Benu Haza'a. Şonu kan öldürüpdirler isimdäki adamlaryny. Oğam Mekke'dekiler aýdypdyr, "Ey bir gecede garanqyda Muhammed'in näme habary bar edip duran işimizden ne?" Bular da kömek edipdirler Mekke'deki adamlara. Şondan fakat bir nefer o da Amr ibn Salim diýen adam bir däne ýörtüp Peygamberimiziň ýanyna gelýär, "Ya Resulullah, Benu Haza'ny şeýit dile" diýär. Olar hyýanat etdiler. Şondan Peygamberimiz gahar gelip turup sahabalaryna diýär, "Hemmeňiz mujahiz bolun, teýýar bolun, gitmeli olan gurşuna" diýär, Mekke'ň gurşuna. Şondan gol galdyryp da dua etdi, "Ey bar Hudaýa, men şundan hemme sahabalar bilen Mekke'den barjak şonu muhasara etsek, bir zat etki Mekke aslan habar tapmasın bizim baramızdan diye."
Şondan Hudaý Taala da onun duasyny kabul etme bilen Peygamberimiz sahabalar bilen Medine'den Mekke'ye uğraýarlar. Mekke'ni muhasara etdiýärler. Mekke'dekiler asan habar tapman galy Peygamberimizin baranlygyndan. Şondan muhasara bilen hiç kanun hükmü bolmany, hiç bir gurş bolmany gelip Mekke'ni feth etdiýär Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem öz sahabalar bilen. Şonda Mekke'ni feth edenden sonra Mekke'de indi musulmanlaryň elinde bolýar. Şondan sonra Mekke'ke Arabistan-ı Suudiýede iňki ulukon jaý boldy. Şu da ýani musulmanlaryň eline geçenden sonra başka kabailler, başka tayfalar hemmeci gelip de ýani musulman bolmany durýar. Hatta Mekke'nin ehli hemmeci Peygamberimiziň ýanyna gelip de ýani musulman bolýarlar. We ya Taifke işleýändirsiňiz Peygamberimize nagat ediyet berdiler, baranlar. Şu da gelip de ýani Feth Mekke bolanda musulman bolýarlar. Ya Yemen'ne, ya Havazin diýen yer, Beni Esad, Beni Merre, Beni Kelb, Beni Kenana, Beni Helal, her haýsy bir taýfaň ady, hemmesi guruh, taýfa bolup da İslam'a müşerref bolýarlar, musulman bolýarlar. Hatta musulman da bollar. Peygamberimiz dünýäden geçmäke Arabistan-ı Suudiýede bir däne kafir galmaýar. Bir däne müşrik galmaýar. Peygamberimiz İslamy Arabistanyň hemme ýerine, hemme tamamy eknafy etrafyna İslamy ýetirýär. Hemme kabileler öz oglar bilen bile gelip Peygamberimiziň ýanyna gelip İslamy müşerref bolup, İslam getirip däne gaýdarlamışdyk. Am ýani faqat şol Beni Taglab diýen özleri Mesihiymiştikler, musulman bolmapdyrlar, ýöne musulman bolmasalar da musulmanlaryň eliniň aşagyndamışdyk. Jizye berme bilen o hulasa şolaň elindemişdik. Mekke'nin içinde de mesela Peygamberimize öň hemişe ediyet berip gören Hinitba, Abu Sufyan ma erhele şola gelip de ýani musulman bolýar. Ya Abu Lehab'ın iki tane Otaybe, Muattib şol oglanlary musulman bolýar. Ya Peygamberimiziň hemsaýafi Hakem bin Naas o gelip musulman bolýar. We ya bitir genwat Qatil Hamze Vahşi şu da gelip musulman bolýar. Haw dikkat edin. Vahşi Peygamberimizin emusi Hamzany da ýani şehit etýär, öldürýär. Hatta ağız burnu kedip muslu etýär. Peygamberimiz şonu öldürenmäge men kafirlaryň 60-yny şun ýalap eder diýip gasam etýär Peygamberimiz. Bitir da ýani kahar gelýär. Şonda Peygamberimiz Mekke'ni fetheden sonra Vahşi da ýani niri kaçsagyny bilmeýär. Öň Mekke'de gelip görmüş kafirlaryň arasynda Peygamberden kaçyp, indi Peygamberimiz Mekke bardy, Arabistan-ı Suudiýanyň şodurşy Muhammedi boldylar. Bu Vahşi niri kaçsagyny bilenär. Şondan bir gün bir ýerik barýar. Bir nefer sorapdyr, Vahşi kimden bu zora kaçyp barýan diýipdir. Onda men aşy Muhammedden kaçyp barýan diýipdir. Niri kaçyp barýan diýipdir. Onda niri kaçsam da bilemek dogry diýipdir. Arabistanyň şodurşy İslam boldy, musulman boldy. Şodurşy da ýani Muhammed boldy. Men niri kaçsam bilemek diýipdir. Şonda ol adam näme diýipdir? Sen Muhammedden kaçýan bolsaň, Muhammediň özüne kaçta bar diýipdir. Başga kaçrak ýerim ýok diýipdir. Başka yere gitsek yerim yok diýipdir. Bar eline musulman bol diýipdir. Şeýitmeden başga çäreň ýok diýipdir. Şondan bu Vahşi fikrini görse, wagan dogry Peygamberden kaçmany jaý ýok. Megerenki Peygamber öz eline baramasa, şondan Peygamberimiň ýanyna barypdyr, "Ya Rasulullah, men Qatil Hamze, menne musulman boljak bolýan, İslam getirjek bolýan, aýa menden kabulmuş İslam?" diýipdir. Şonda Peygamberimiz diýipdir, İslam kabul edilmezek adam yok diýipdir. Her kim gelse İslam kabul etdiýär, musulmanlygy kabul etdir. Sen de musulman bolsaň, musulmanlygyň kabul ýöne mundan melek men gözüme görünme diýipdir. Son seni göremde Abu Hamza ýadyma düşýär diýipdir. Hulasa Vahşi de şu form gelip ýani musulman bolýar. Ondan we ýene de bir bilmeli adamyz Mekke fetih bolmagyndan öňçäki musulmanlar we Mekke fetih bolandan soňraky musulmanlar ýer ta asman fark etýändir ha. Mekke fetih bolmaka
musulmanlar zayıf moğa, eciz moğa, ola kanundan, malından, canından geçipdirli İslam'ın yolunda, ola yani sonraki feth olandan sonra musulmanlardan derecede beterken, hatta Huday Teala ne diyor? La yestavi minkum men enfaqa min qablil feth ve qatal ulaika a'zamu dereceten minellezine enfaqu min ba'd ve qatalu ve kullu va'adallahu'l husna. Ol bir adamlar ki Mekke feth olmağından önce malını din yolu ve canından geçtiler, qatala, ölüştüler. Ol adamlar ulaika a'zamu dereceten her derecesi uludur minellezine enfaqu min ba'd ve qatalu. Mekke feth olundan sonra ölüşýärler, nifaq berýärler, olardan olum diýen ajry känniye. Ýöne we kullu wa'adallahu'l husna. Hemmesi de peýgamberimizi görüp iman getiren sahabadır we hemmesi de gowluk bilen Hudaý Taala wa'da berýändir. Amma ahirki ayeti Fesebbih bihamdi rabbike vestagfirh innehu kana tawwaba. Hudaý Taala dedi, wagty kefen adamlary görsen yedhuluna fi dinillahi afwaja. Hudaýyň dinine fawz guruh bolup da musulman bolýanlygyny görsen, şonda gel fesebbih bihamdi rabbik. Hudaýyňa tesbih et. Hudaýyňa aýby naqsdan pakle, şonu övmek bilen. Subhanallah di, elhamdülillahni kanay. Vestagfirhu, ötüm talep et, estağfirullah kanay. İnnehu kana tawwaba. Hudaý Taala tawbalar kabul etýändir diýär. Hatta Peygamberimiz şu sure inenden sonra otursa her yerde yatsa, nirde bolsa aytýan zikri Subhanallahi ve bihamdih estağfirullah ve etubu ileyhi diptani hemişe şu zikri ayet durmuştur. Hem ismine Subhanallah ve hem elhamdülillah ve hem estağfirullah hem etubu ileyh. Hem medat qavıqlı şunu hemişe ayet durmuştur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta şu sure inenden sonra Peygamberimiz begadri namaz kan okuyuptur, begadri kan ibadet ettir ki mübarek ayetleri çeşmene duruptur diye. Yani bizim bilmelik dersimiz Müslüman doğalla. İnnehu kana tawwaba. Hudaý Taala tawbany kabul etýändir diye. Öňçäge bilmeli adamız bir moga bide de şonu ýalyk bir fethi gelse, bir nusreti gelse, bitir de mesela bir ilmin ýüzüne düşüp ýan, bir zady biljek bolýan, düşünjek bolýan. Zordan mesela bir Kur'an ders alyp ýan, şonu da yani öwrenjek bolup, biljek bolup näme zähmet çekýän. Ahyrynda da bildim, ele alyp bildim dämi? Şonda sen tesebbih bihamdi rabbik. Hudaýyna tesbih edip bir elhamdülillah diýmeli. We ya bir muşkulaty düşüp dursan, qyyn muşkulata, bir meriçilige, bir zada şondan sawulşyň, Hudaý Taala tarapdan nusrat boldy sana, kömek geldi, elhamdülillah diýmeliler musulman dogalla. Bir de her bir insanda günah var, küçük günah, telefon günah, şolardan gelelim, tövbe edelim. Hudaý Taala tövbe kabul ettir. İnnehu kana tawwaba, tövbany bitir kabul etýändir. Bir qaw hikaye de var inşallah şonu aýdyp ondan sonra bolle edelim. Bir gün Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem öýünde oturan wagtynda Hazreti Ömer radıyallahu teala an şol gelip yani ağlar göz ýaşydy Peygamberimizin ýanyna gelipdir. Peygamberimiz dipdir, ey Ömer, nahabar boldy? Bu ağlaýşyň näme? Näme üçin ağlap ýan dipdir. Şonda ya Resulullah, daşarda bir jawan oglan gelip oty, mene şoň göz ýaş etişini, şoň ağlaýşyny durup bilmän ağlap otyn. Faqat ağlapdy daşarda bir jawan oglan ma dipdir. Onu getiren neptir Peygamberimiz. İçeri getiripdirler, ağla, göz yaş edipdi. Peygamberimiz deyipdir, bu böyle ağlama, nämen ki, näme boldy sana? Onu jawan oglan neptir, ebketni zunubun kefira, bir olukun eden günahım var ya Resulullah deyipdir. Şu meni katı ağladypdy. Hey bir Hudaýdan gorkup, näme etjegim bilmän, niri kaçşagym bilmän ya Resulullah deyipdir. Şonda Peygamberimiz aýdypdyr, tövbe eden günahdan nepdir.
Onda ya Resulullah şayetde tövbem kabul bolmur dep gortyan depdir. Peygamberimiz depdir meve Hudaýa şirk getirdiňmi sen tövbem kabul bolmar ýaly. Onda ýok ya Resulullah depdir. Nahak adam öldürdüňmi? Ýok ya Resulullah depdir. Günah depdir dağlardan asamandan yerden ulum meve depdir. Onda hago ýany ulu depdir. Asmanlardan 7 kat göğünden 7 kat yerden dağlardan ulu mu günah? Hago ya Resulullah bitir ulu günah ettim depdir. Şirk getirmesem de ýöne dağlardan ulukon günahdygyny bilýän depdir günahmy. Onda ayt näme günahma? Ya Resulullah utanýan aýtmany da depdir. Peygamberimiz sorapdyr, aya senin günah ulukonmya Hudaýyň kursysi ulukonmy depdir. Onda ya Resulullah eger de olsa men günah ulukonmy depdir kursiden na. Arş ulukonmya sen günah ulukonmy depdir. Ya Resulullah günah ulukon arşdan ulukon men günah bitir ulukon günah muhtala boldum depdir. Peygamberimiz ahirine depdir, sen günah ulukonmya Hudaýa ulukonmy depdir. Onda Allahu ekber Hudaýa ulukonmy depdir. Hudaý hemme zatdan uly. Hudaýyň afwy, bagşaşy beter uly depdir. Onda Peygamberimiz aýdypdyr, utanma, aýt depdir, inşallah tövben kabul bolur depdir. Şondan bu gurrun beripdir, öz gurruny, jawan oglan eden günahyny, hatatyny Peygamberimiz aýdypdyr, ya Resulullah, men depdir bir nabbaş depdir. Kefendoz, kefen ogurlayan, Medine'de her bir adam ölse, barıp da kabristanyna gömülse, gijelikde hal dangdan adamla yatan wagty gidip kabrlar gazyp däni, şoň kefenni çykaryp alyp gelip badarda täze ýuwup däni satýan depdir. 7 ýyl berdi etýän eşimşi depdir. Öýüm iýisketim şu kefen ogurlamam bilen dogurlap ýan depdir. Amma ýakynlykda Medine'de Ensar ilan bir gyýdy öldü depdir. Onu akidip de gömdiler. Men de gece yarım halvatda kabri däni nepş etdim, kabri açtım, kefenni de aldım depdir. Aldım, alıp da ýygyma gaýtdym, amma kabrdan çykandan şeytan o şehvet o hava o nefs bana galyp boldy. Yatan gyýz bir sahibi cemal, bir owadan gyýzly, şoňa däni barmany zina etmäni meni hava o nefsim bitir gyssady depdir. Durup bilmäni barıp ya Resulullah şol yatan zinana gyýz bilen zina etdim ya Resulullah depdir. Şondan birden ol gyýz turdy depdir zaýyndan. Turdy da hey insan, hey biçara, baba kıyamet badığından haberin ýokmy? Hudaý badığından haberin ýokmy? Sen meni bu adamlaryň içinde däli ýygynmaşdyk edip barýan. Meni iňe haram goýup gitdim Hudaýyň ýanyna, men näzir iňe haram bolmasyna baraýyn. Sen näzir biçara insan, Hudaýa näme jogap berjek diýip däni şol gyýz şey diýdi maňa diýdi ya Resulullah. Şondan narahat bolup, ökünüp, perişan we peşiman bolup, şondan bäri gözümden ýaş duranap ya Resulullah. Tövbe etmäne geldim, tövbem kabul mu depdir. Peygamberimiz gaharlanyp däni turup kawupga beripdir ýa-ni zawany. Turgut sen tövben kabul boljakmy? Näme işler edipdirsiň sen depdir. Hey insanyň etjek işimisin ýalagyş. Kefen ogurlamak nirde? Ol yatan pakyry şeýle eziyet bermek näme? Tövben kabulla turgut depdir. Birden Hudaýyň lanety bolup da bizim üstümizde de şamil bolamasyn depdir. Şondan ol jawan Medine'den çıkıp hal düzlerde çölle 40 giýjeler musulman dogalla 40 giýjeler maňlaýyny ýerde goýup göz ýaş edip tövbe etmäne durupdyr. Estağfurullah tanamany durupdyr. Ey bar Hudaýa günahmy geç, tövbe etdim, ökündim, peşiman, perişan 40 giýje 40 giýje geçenden soňra secdeden kellesini galdyrypdyr. Ey bar Hudaýa, men 40 giýje bäri saňa däni tövbe edip estağfurullah aýdyp otyň. Eger meniň günahmy geçen bolsam, peýgamberiňe wahy bilen bildir, men bir bileýin günahmy geçendigini. Eger günahmy geçmeýän bolsam, onda şu mahal asamandan bir ot gelip de meni ýaksyn, dargasyn, kıyamata goýmasyn men depdir ya Resulullah. Men adabym kıyamata kalmasyn ey bar Hudaýa depdir. Kol galdyryp dua edipdir ýa-ni. Ola şeýle düzde
nadu niyaz bilen ağlap Hudaý bilen asamandan Cebrail ferişte Peygamberimizin yanına gelipdir. Ya Resulullah, Hudaý sana salam aýtdy dipdir. Ve senden soruya aya bendeleri sen halkettin ya men halkettim mi dip soruya. Peygamberimiz aýdypdyr, ya ey bar Hudaýa, hemme mahlugatı sen halkettin, sen elinde. Aya bendelerin rızkını sen berýänmi ya meni Hudaý berýänmi dip soruya. Ey bar Hudaýa, tamam rızk sen boýnuňa sen berýärsiň. Onna aya bendelerin tawbatyny sen kabul etýänmi ya men kabul etýänmi dipdir Hudaý Taala tarapdan. Onna ey bar Hudaýa, hemme günahkarlaryň tawbatyny sen kabul etýän, sen tawwab dipdir. Onna şol jawan oğlan iki ýanyndan kawdym, men şonuň däne günahyny afw etýän, geçýän şoň günahyny sen de şoň günahyny geçdipdir. Buşla şoňa dipdir. Şondan Peygamberimiz bir näçe sahabatyny iýerip de o jawany düzden alyp gaýdyp, buşlapdyr ki sen günahyň geçildi diýip. Biz musulman dogalla innehu kana tawwaba. Hudaý tawbany kabul etjek. Ve men ya'mal su'an, her bir adam, başka bir ayetinde näme diýär Hudaý Taala? Ve men ya'mal su'an, her bir adam bir teleke işi etse, fark etmeýär ulu adam kiçi, zenan, merdan, günah bada hemme kişinin ardında. Bir günaha mubtala bolsa, aw yadlim nefsehu, ve ya da öz nefsine zulmetse günah etme bilen, thumma yestagfirillah, onun da ökünüp Hudaýyny ötüm islese, estağfirullah diýse, yecidillâhe gafûran rahîme. Ulukun boşluk şu musulman dogalla bide. Her näme günah et, her näme hatiýa murtekep bol. Thumma yestagfirillah. Estağfirullah bilen Hudaýy dolunun, yecidillâhe gafûran rahîme. Hudaýy bir gafur, mehriban, günahını geçýän, tawbany kabul etýän Hudaý tapartyn dipdir Hudaý Taala. Ulu boşluk şu bide. Bir günahda bolan bolsa, ya günah edip geçen bolsa, musulman dogalla bir halwat gecede ağlap çyn ýürek bilen estağfirullahny aýdaýlyň. Hudaý Taala men tawwab dipdir, tawbany kabul etjek dipdir. Bir de Peygamberimiziň sünnetleriniň biri, günne 100 dana estağfirullah aýdaýlyň. Namazdan sonra yatsak moga fark etmeýär, bir günüň içinde 100 dana estağfirullah. Peygamberimizin sünnetlerinden biri. Ve ahirin hadiste aýdyp, ondan sonra inşallah kelasda soňlar. Peygamberimiz aýdypdyr, aleykum bila ilahe illallah vel istiğfar. Hey la ilahe illallah bilen estağfirullahny kan aýdym. Estağfirullah. Ey bar Hudaýa günahmy geç. Ey bar Hudaýa günahmy geç. Ey bar Hudaýa günahmy geç dip de şu manasyny düşünüp de kan aýdym şunnypdir Peygamberimiz. Näme diýip? Çünki iblis aýtdy, men adamları günah bilen dargatýan, günah bilen helak etýän, insanları günah etdiripden helak etýän. Bu insanla da la ilahe illallah ve estağfirullahny kan aýtma bilen meni dargatýar dipdir şeytan. Biz şu şeytany dargatma da bolsa, estağfirullah, la ilahe illallahny kan aýdym diýipdir Peygamberimiz. Biz günne inşallah Peygamberimizin de sünneti bolar, 100 gedek estağfirullahny aýdyp oturaýlyň. Hudaý Taala hemmemizin muşkilatlarymyzy antat edip, günahlarymyzy geçip de iki dünyada saadat, felah ve gönülmek berip ve bereketli ýagyllar ekinlerimize, mallarymyza inşallah berewersin. Adama bir elhamdülillah okuýup bereýlim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin.
آمين آمين اللهم آمين آمين يا الله اللهم آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين موفق